Sen tatınıp kılamsan. Sen tatınıp kılış bilemizsin ha. Gece bir ters tuhladım ben karakçını. Tuhlap duracağım işte. Gece bir ters tuhladım. Seyyanın gibi. Bekçik git barnağıma topta. Bardağılı kaç sahne alını bir an deyip. Qanaqlam men, nimede desem. Maqul däme o ya, nimede. Telefon qapaqay aval. Gepini bir anlap inan şunun qardaşı qilame. Telefon qapaqay. Dükkan barlıq aydım. Oy. Nemis xotla? Dükkanda ottadım şu. Hə, bulubda. Qaysan bunda gepdi. Ma Ne? şirketden, ma imkanlaşıqçılığına bir seyağa yapırıp oyun tikildiğen bir paliyetini uğurlaştırıp diken 8 günlük. Ha. Merbaxinimi bardı eken. Men ama bir kişilik biletim bakin. Şoňa ballanymy ýeserhini goýup merbaxinimi bagandyken bil berip geley dep oýlagandym. Onda ýygynanmaýdy ajba. Sen seyyah görse balına kişi balına öyle koyup. Ben hotnum seyyah ketdi. Seyyahdan kaçan gider deyip inkilede oturamdım ha. Bağırsak bizi barımız. Bomba kapasa canı oturup tutsa bujlucuma. Bağırsak çoğu vakti da özümüz başınaydı da bir ayrı kişi olup ben apır bekledim. Balı kişi bujlu bağırsak şaraatta maskenmeydi bizge. Onun tutsaz nümiş mi yeserim kaynap durdu balığa. Şu opamma baýamda opamma bolşur zaten diýesek baýamda tätil bolgandyken gaýsa. Başga balanyň pek hopsy ýygy opamga unamaydy. Şoň meserhim bir hali bolgandyken şoksa bekip duram gidip oýlagam men. Ya onda ýygynanmaýdy da kılmaymış. Biz kaçalyga barmaz. Bir ballırsal bir çoğunluğa garaz kudak o vakti da abi baramız cuma. Ne yapıyor? Seyyah ortada koyup oturup kişi koluna verdim. Yazarımda koyup durup bağlanmaydı. Ha bize dişimiz düşüp, yesek yaraşmaydygan, maňsak yaraşmaydygan atyp barmaz. İşte bu da şu ata bir kız yeter seyyah diyen. Şundan bir kız Bunu ýeler. kişi çıkmaydı ha. Boldan talısı yansınız kız. Bolup da şirini kyslandasy. Maqla hoş. Men bir iş kılay desem hiç kандай işim olmaýdy. Eseldi. Bir monça jabata dep olmagan tilim. İşitmagan hapalygym kalmapdy. Indi bir berip bir kalanlarym öldürüp giremesem, bağmaýsa dep bir kız gep bilen lan meni. Bağmay, akyrgandy kol düşüp opurdyken men. Dişim düşüp, ýesem sığmaýdygan, ýolga ýaraşmaýdygan wagtymda meni golam tutup opurup gidermiş. Uçakçı bağ bolsam go opura. Ölüp kesem kanda kıla. Uçağı nemiş kılım ben? Doktorxana barmasa ýagyrdy. Işki bolny opam goýup däwatgyn. Işki bolny opam goýup men kanda ketäleýmem. Hudy bir men şuna kysam maqul diýdigindek däwatgyn gepini gaýlan. Digen az dükanda jursam hiç gep ýok. Bir öýge bir düşlüp tamak kelgen günahymga. Başka şumtekni takyp futup oram tapdym. Keteberetsem, ýyl owgans onam dep şyglap neşädi alemni malem kılıp. Äwalmış dursa mana. Hocam, ve seyyany maňa nemi goýapda? Oy boldy men barmay. Oy müşki balyny ilep. Of, bize koyduğun ýerine rastlap gitpokça seýah bardy adamy berip bu seýatyny tüktüp kep bolady men o dozdurdygy toý takapdy dep. Oy boldy. Mer bakym dep goýsam bolar mende. Dep goýay.和谐处发展。来， Çyşdydymma? 是这张知道吗？ Çyşler, nemiş goýasypka? Ben şuma dükkanda alqy salam ternama yani mal toluklagan. Toluklagan malları etlep. Şunu kılatqantım. Sençe? He, bolupdy. Men şu ebem öýe ginip gelgendim emes, ma düşük tamakka. Men bagtymda kemmeden bir paranjyp oturamyz. Men şu düşük tamak öýe kelgen, tamakny itip ýep, işke bolamyň pek uykys gep gitipdiken. Başkasını bizden fotoda bir babamız gıjmydym bolup bakap kıldy eken.
Bana hep cimip gitti ya merpuğunumla. Oy, ma öyle ballarım uflap kaptı ne birle. Merpuğunum ma öyle hoşumda. Foto dep daha kıysamaylık topta beklilik vakaletçilik seyyanın gibi bek bulup gitti. Ha şu o seyahat bardalı özalınki nimisine yollandı diyende. Sen de yollamaysan. Ben baramaylık ağışaymak kayla. Neymiş barmaysan? Indi üzan bilsem benim işki balan bek beğrez, onsa bek kiçik. Bu işkisini koyup menne bir şey berişmema kolaysızlık onsa ma agama fakat onu mu de kayla. Bir barım ba menden gep bulup gitip bar ya. Ne verip ne vermeydiğim bu okuyup merpuğunum. Oy. Cimip kesine gitti gidipti mi? Şu men bir tutturayım giderdim. İlip basan buldu o. Benim kızım ilip barma. Vay yak bol şok otura. Hocan men beşim bala tergim yok. Bunu oy digen ýa-da oy bolmaýdy. Sena balan goşa çoň emes menen bollarym. Oy digen goý bolmaýdy. Galan bizim meýme kılıp atgan bizi götägen, bizni götülgen. Muş hazırky götülip kütägelerim bi. Oz gelmäp atgan kim boldy bi. Sel saýat kimi müşnimelim bi çoň kılıp äg berip hotanyp berdi beni hatirjem bi çimşgär kılıp baran. Bir toyup gitdim. Sen o teyye bir bildiň bağımdı. Berip kelgen bolsaň nim kıldyň? Şu berip kelgen bolsam go bolat Bir diýdim. bildiň bağ tutsa bir biletini kana kılmysyn da. Bir biletim go batym. Kanda kysam boldy ki. Menem şu içim sıkılayıp. Şu ne bols baranmagan Berip diýdim. kelgen bolsaň. Ya Tamam, balım bir çoğumuzda kaldı. şu gep gymajyma. Ne wagtyňyz beýikwatam nemde çoň bolmaýdy ki. Şu bir bildiň var hemde. Berip kelgen bolsaň opdan boldy. Şu Teyye bir bilet tutsa. şu opdan go bolat diýdim. Şu äwel muştusa. Ya meni ornumga bir opam berip gelsolam diki. Opam bir ten üzüge yolgozam bir dämallyky. Mende kiçik bal sonmagan diken bir. İştek benim kıpkılanmaydığanga. Opam berip gelsolam diki ya meni ornumga. Opam o sıkılıp kaldı men kışlayınca ben öýün aşyda oturup berip da bir 8 gün bolgan diken bir çögilep da bir käse dip oýladym. Opam berip gelse semme bolgan diken. Berip opam berip gelsolamy. Ey men tatnyp kalamam o ya. Oy ýok, sen tatnyp kalamsa, sen tatnyp kılıp bilemizdi ha. Ey. Bek bilme. Oy Tatny gaha. düşünmän taxmin. Hanım bolsa. Oy bir unçula dep ketgidek işli ýok. Tatnyp ketmeýse, wagty kep galsa. Nala kapkası sen bağmayırgan bolgan bolsaň bek bada biz olaydy sen rast ýendegem Şu. işki bolan Ha. nämet ýasynjagam unumagan bolsam bolupdy. Bop kinçi barasa. Ha, aştaklamy. Köleligi berip galansa balaryň çoň bolganda ýa be kin barasa. Ha. Bop nala kapkası Bismillahirrahmanirrahim nimelerini ýollap berem dalsy. Makul aştaklaýyn. Gelim tızımdı dejma. Makul makul. Makul. Makul emsifkum. Makul. Makul. Hoş. Aştakysun. Opam berip çögülep gelsin men baramagan diken. Utanım apa. Ha, oğlum. Nemiz kullan. Ay bollany uful tutup hazır da endi çiğdim. Ha. Dukan varamla. Şu basam bulamy o ya bamsam bulamy ama balla ufulup kaldy endi. Haçan koyup mansam bir jyglap gelse opam dep. Men asy da bolar. Ha. Oyun soğan meýledi. Ha. Dukan zörüşdirwamdy ya bamsyrym boğdak basyrym boğdak degendik. Ýok, bek zorulma işim o ýokda şu ýylgy masalam derim mal kepdiken. Ha. Şu mallan hemde bir birak ötküzülüp kysam boldy gaşda ya bir ät kysam bulamy o işin. Hazır tak biz kimge barym barym dep gep kılatlyman da dukana gepemedi depdi. Bu ýok mana gepde opa. Ma bizniki ma saglam diýerninki ma bizniki ma şu vakaletçiline hemde ma seýaga bardygan bir iş barken 8 günlük. Şoňa men barmay ma işki bol kiçik bolganken şoň meni onuň syl berip gelsin bolam ki dip oýlagandym. Oy balam. Men çoňlap gaga wagtym men seýat nemiş bilmez. Oy ýok opa şu sildek. Sabasaň ýorşyda. Oy ýok opa syl berip gelsen men ma işki bol bilen hemde ýa bu işki bolny koýup bagyn olmaýdyken şoň bu işki bol bilen nim kaldyken men de agajam unumy dem dukan itlip kalsak bolmaýdyken. Şoňa men tutursam men onuň syl berip gelsem apa.
Ballı ona pas ballığı men qaynap turasıl berip oynap gelsin. Vay yaqapa o ballamaslıq unumaydı. Yaşadan barda qayarken men polmuş bir vermeye jüymeyim. Vaca vay yaqapa mislimi biz sildek vaqt yana oynap berip alımız. Muş bir Şunday fırsatda bir sil bir berip mana bir çöygilep bir 8 gün bolsun bir kalların aram elip ma qışdan ki azraq bolsun bir 8 gün ma soğaqdan nere qarap bolula. Berip mana bir çöygilep bir kalların aram olur bir berip kelsə apa. Rahmet balam. Slaşa degenlerge. Men ma ballı unap qalsa ballığı men qaynap tura özemim tas mejazim yok. Nöbet sılan qoğan kisil berip onu bir körep kelsə. Vay Sonra sağlam terek vakalatın tek çarçap ketler. Öýek gelip öýüň aşy wägir dukanyň aşy degendek. Özüne bagys bolap qas balam qatadan qamay Mehmet Asynja unumgan bolsa men bir hizmet işlep men gep qalay. Ballı unap qas men ballı qaylap tura 8 gün degen. Bizden bir günden qısqısı oşada. Uğo şu apa lekin endi o balanyň jaýlygyny bilala hem özüm ensirap kaldym apa. Ma balla işkirse bek kiçik. Misal özüň çoňunysy apa. Misal koyup koysam o hatırjam bolmay. Yani şundadım hem de işkili bala menden ayrılıp bakmagan dikin. Yani küzem keyinde kaldı dikin. Ondan meni ornum vasıl bir biz bilete ya boğan dikin. Meni ornum vasıl bir berip bana bir çögülep tenha oğan gizli bir damallıqı bir. Da bir çögülep bir kallan aramalıdır berip kelse apa. Qanday balam wagt kelsin ya baramız ya bamasmız ya be Mehmet Asynjanyň insap berip qalsa bir bayrap gel dep qalsa özler berip gelana. Pek amal bolmagan çagda qanday oýlaşamyz ma ballydan bamasat Mehmet Asynja bilen oýnargym bilen diýişip. Ha maqul. Ya sizle baralay. Ya pek ilacı olmayan kapqası çalmış gibi olar. Ha maqul. Vakti gelsin ağa. Maqul apa. Maqul. Keşte nimde baqysa qula apa keşte tamaq Däli däli gurjaş qıldım. Keçdi bir qoarmayraq bir xam qoyman qalamdyk ya bir ögürlek bir şey. Ha maqul maqul. Ondasa hazır mı saat texe 2:20 bolupdy. Yana bir saatden qoýma. Göçsep qoýsam aldyrmay pişqaş tursa. Ondas nim qılay.